Radio diýmek bu var uly sunugat. Şeýle sunugatyň ösmegiне, oň kämilleşmegine bir näçe halipalar gaty kän zähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikowany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir näçe diktorlary ýatlasa bolar. Kepeul aýdyş alem etdi. Goňşy owadan orta barmak gal gelin edildi. Uly toy tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdylyndan ogluny 6 ganat agy tutdy. Hada men işi gaýtda burnunyň suwy gözüne tamarmış. Hey döwlin. Sene qoşum golum bilen gelip süňwelin. Awray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir köneler. Orta mektebi guturaly epesli wagt geçäýipdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilen zadyň beýle çalt geçäýişini. Podon gününe o zatlaryň hemmeti ýap-ýaňjy bolup geçen ýaly. Eşden deň bolmaz gören göz bilen bilse ýaly. Menem barap öz gözüm bilen görüp geçmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün hally başy aýdym edip märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çäk galdy. Şonu başy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epeki wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. Radio hadinatyny biziň edebi mirasymyza degişli köp eserler boýunça ýazyjy şahyrlarymyzyň, nusxawy şahyrlarymyzyň eserleri boýunça goýulan radio oýunlar, çeper okuyuşlar, hikayeler, oýlanmalar saklanýar. Ondan şu edebi mirasymyza degişli eserler ýanglananna artistleriň oýnan keşpleri, çeper okuyuşlary bir hili teni tolgundurýar. Menim şu käwat radio oýunlary, çeper okuyuşlary dinlämde öz ýaşlygymy, çağalygymy ýatlaýan. Näme ödüm şu dörüjülük maşgalatyndan bolup, kakam artist, rejissor, ejemem alyp barjy, diktor, artist bolsa, hökman şu radio, telewizionyanyň kino tungoto degişli eserleri dörödönlerini hökman öýümizde şu
gepreşiklere tayarlık pursatları bolýady. Senem hökman şo pursatlara gatnaşmaly bolýan. Şo tayarlanýan pursatlary senin gödüňden geçýär. Ondan käwat şo radio ýaýlyma böwünçi atly radio oýuny gidenni men öz çağalygymy ýatlaýan. Öňüm çağalykda ejemim, kakamam, böwünçük ýa-da şoňa meňdeş köp erteklere aýdyp berýärdiler-de bide. Ýöne şo böwünçük erteki bir uly täsir galyran. Öýde ýatda galyjy täsiri bilen biziň çağalarymyzy gaplap alan. Diňe çağalarym däl, ýaşlarym böwünçük erteketini diňlänni bir hili şowhunly, bir hili bir täsirli baştan geçirmeleri duýýarlarda. Böwünçük radio erteketinde şeýle bir pursatlar barda. Böwünçük bir mikirje, onun bir haýwatlyja, bir öňünden çykýan bar zady ýudup gemiräjek bolýardy. Ýöne soň garryjy mamyndan öz almatyny alýardy böwünçük. Onun şoňa da şu almatyny alan üçin çağalar bir hili begenip, şu datlar uly täsir gandyrýar çağalardy. Olur gidip barýarlar, ha gidip barýa kalar birden öňlerinden bir suly ýap çykypdyr. Olar öz arlaryny maktapdaşýarlardy. Ýapdan böküşmeşek ki, bökmekde ýygy galany iýmeşek edýärler. Böwünçük, ilkiden böker. Hova, sen dök, onu gidin dökür. Korktunuz mu? Nene korkamak? Dökmänle mi? Yine dökälerin. Hop! Hani inni siz bakın. Oya bakaydı benim bitmeyecekti. Böwünçük inni sen bakın. Yok, menin bir hili ayağım saňlap başladı. Sen bökýänçäň belki umut bolar. Hani bol, sen bök. Bolýar. Ha! Dalyjyk badalyp döndürün. Aýyrçygy suwa degäýdi. Şeýilde bolsa sagaman özüni ýabyň aňyrtyna atdy. Inni nowat böwrejüňki. Görelim, nädirkä? Dalyjyk, dalyjyk, elimi uzatayda, men bökmän korkýar. Korkma. Hatırla, kaçırak böker. Bolýar-da, ýöne ýyklaýsam tutuverim. Böwrejik her näçe janykdy ýabyň aňyrgyrysyny böküp bilmedi. Ol jilpilläp soň ortasyna düşdi. Ha on soň edilen şerte göre hem de böwünçük olardan ekawrak bolan soň dalyjyk bilen böwrejigin ikisinin lak atdy da getiber. Menem çağakam şo kakam öňünden şo böwünçük ertekine aýdyp berenni, soňum şo ýetatda radio goýulandy. Maňa Nurjahan, sen böwünçük atly ertekini bilýäňi? Gel şo radio oýunyny senem öz sesini berdi, meni şo radio studiýa ekidip, şo taýda böwrejik bilen dalyjygyň keşfini janlandyrmaga ses bermäge gatnaşdyrdy. Şo wagtlar men 5 ýaşymda bolsam, şumadam şo ýadymdan giden akdaşalar. Onun şonu kakam inni boyum kiçide, mikrofona boyum ýetjekelle. Onun oturgucu minnürüp, şeýdip şo dalyjygy ses berdirdi. Onun o taýda soň radio edaratyna işe gelemde. Duşan rejissorlarym Penjuvar Ilyasov, Murat Niýazow, şo taýda böwünçügiň keşfini janlandyran kakamam, şo böwünçük
radyoyunu täzeden bir hili ýada salyp, şu täzeden şu tolgunmalary, şu täsirleri baştan geçirýänler. Şumadym. Radyonyň şu miras goýberiş bölümine şu radyoyunu dinlep, şu çağalykda geçiren täsirlerim şumadym bir hili ýüregimi gaplap alýar. Böwünçük ýol bilen gidip barýa. Bir görseňiz bir garg otyr. Böwünçük tipil edip oň ýanyna barýa. Karıcık, ay karıcık, seni iyayayım mı? Dap. Sen meni iyicek bolsaň, şunkun bilen garnyňy çakaryn. Dap. Karıcık, sen beni tanan ok mu? Tak ettim, dağlarıydım, tök ettim, dövreviydim. Seni dağı imen nalecik. Ine ol böwünçük garganym lak atyp ýoluny gidiberýär. Şu böwünçük radyoyunu, şu böwünçüň özüm, şeýle bir tesirleri täsirli berilen. Näme diýsen ene Murat Niýazowyň gargaçyga ses berenini şeýle bir ustatlyk bilen şoňa ses berýär. Ananýan da bir hil gaty ananyrjy ýanglanýar. Gargaçyň sesi edil şu dogurdanam şu garga artistin ýerine ýetirýäni ýadyňdan çykýardy. O da artistin ustatlygynyň. Diňe Murat Niýazowym däl, o taýda gatnaşan adamlar gatyken, şu ustat artist bolunny, zehinli artist bolunny, şu radyoynyň täsirim başgaça bolaýady. Bu sapır böwünçük uzak gitmeli bolmady. Oň öňünden eşeklice garry baba çykýar. Çaş! Eşeklice baba. Ey eşeklice baba. Yeri, ne bağırın var böwünçük? Karı baba. Seni eşeğin bilencik iyayayım mı? Sen beni yiyecek bolsam, eşek tayağım bilen ururdu, karnını yarayın. Aydiyanın näme karıcı baba. Senin tek beni tanamayan bulmağa çemeliyim. Tak ettim, dağlarıydım. Pök ettim, dövreviydim. Kağlar oturan karganıydım. Sen karıcı babani men nämecik? Dur! Dur ay sana! Dur! Bine yeter böwünçük. Ul garryjy babanym eşigi zat bilen lak atagdan ýoluny ýerk ýataýdy. Yine de bir bellimeli zat haýsy radyoyun bolsa bolsun, ya bir çeper okoýuş bolsun. Kakym şol döwür, ir döwürlerde
şu baş rejissör bolup işlerler. Televizyonda, radyoda onun çepir okuyuşlar, onun hikayeler, oylanmalar hökman hakamın elinden geçýärdi. Kime okuduğunda şonun bir gowy boljagy ya da bir radyo oyununa haýdy keşfi haýsar sesde berende şonun bir täsirli ynandyrjy boljagyny öňünden teljerip şonu maslahatlaşyp ýollaşlary bilen maslahatlaşyp soň şu radyo oyunlary goýýardy. Ahırı bir könücü çatbağın üstünden var ya. Çatbağın içinde bir qarrıcamamı ağtıcığını hüdülep oturur eken. Alle yedeyin, sensiz nire gideyin. Sen gül bolup açılsam, men sayanda yatayım. Mening ballim yatıptır, kızıl güle batıptır. Oyundurman ballimi, yanı uka gidiptir. Yat benim canım, uğukla benim bağlam. Karıcamama, ay karıcamama, seni iyi ayayım mı? Uy karıcamama, uykusu sen benim mihman olayda. Uy, gel canım kızım. Vah ey. Oğlum, kaysar bolupsun. Sen yatıp çık deyinjin al. Menin ha sana yağılcı kömeç pişirip bereyim. Yat oğlum, deyinjin al. Vah ey. İni yankı böwüncük yatın etdini, qarrıcamamı qadıwunu oda salýar. Qadıw madaly kıdırın soň, alağıtın böwüncüğün qarnına wadyrdy da qıdın basya. Böwün tark edip yarlya. Böwüncüğün helki laqlyk edenleriň hemmesi asgyrşyp çykýarlar. Ömrüm urak bolsun gıyım. Karıcamama, sağtın ol. Karımama eden kulağını öder. Ne miyimsin orada eden? Yine de bir ağdacak bolýan radyo oyunum o da soňky tüýkülük saqqal edmez diýen radyo oyun bir gaty şu öz döwrüni goýlanyny bir radyo dinleýijileriň bir söýgüsine münasip bolan radyo oyun durmuşdan alynan bir ýaş gyz durmuşa çykyp soňam bir hili durmuşy bolman ýan ýollaşy bilen öňşman öýe gaýtmaly bolýardy. Onuň şu taýda kakam şu gyzyň kakatynyň keşfini janlanýar, çaraga diýip. Şu Elizabeta Garaýewa bilen oýnamaly bolýar-da kakam. Menne de şu ýaş wagtymam şeýle bir täsir gallaran radio oyun, agras häsiýetlerinden bilýän, şu oýunan keşfini de şu öz häsiýetlerini tiňdirip şeýle bir ynandyrjy radio dinleýijileriň söýgüsine münasip boldy şu radio oyun. Çaraga ýerinden turup ardynjyrady. Soňra çäp meni egine atyp daşşykdy. Görse qyýdy bestir maşin bilen qoşularyny getiripdir.
Evlilik midir? Bu ne bolur? Kaka, mene umaqla geldim. Hey. Adamın işi gaytta burnunun tuğu gözünü damarmış. Hey devlin. Sene koşum kolum bilen geleyipsin velin. Avray diýilýäne, qırqılan erkeş diýýändir könüler. Çarağa otulan oyunçu ýaly yüzün yere salıp tamın ýeňdesine öwürli. Onyança Bettir maşynyň goşularyny sürüp başlady. Bettir ulugyýyka ýaşan otony goşularyny çekýänçe, oň ýanyna ne ejesi ne de qakat geldi. Ece. Kaka. Ne yüzüňe ece diýýäň. Ne yüzüňe qakat diýýäň. Ena taň farpa saklanýan bolsa, beýle iýlen çykan bolmazdyň. Eýsem, gaýygymyz ýok ýerden men onu keypine şeýleýden nürýäňizmi? Wah, gyýdym. Deňiňe duşuna bir sere dagyryn. Sen ýalyp uqsadyň alyp. Wah. Bolmasa maslahatlaşsaň bolmaýarmy? Beýle de bir qaka başlyk bormy? Ýene taň saňa ýamanlygy ýokdur balam. Geňeşäýmel ekeninde. Beýle akylly başly bolýan bolsa, İğrer giýjaksam, öýüne mihman bolan adam akıllymysyn? Menim iýlen çykanmysym. Sizentek nämedigin bir soraň ahyry. On pröýden çykyp giden soň dolanyp gara berjek gumany ýok. Bir görseň, çopanlaryň kydam konsert berdim diýe. Başga bir günem bolsa, paxta meýdanyna çykyş etdik diýe. Öýe gelenem, şu dutaryn qazak otyr. Üstesine de on gelim gidimem, ada meni hasta edecekler. Ağrıcımı dar eder ýaly bolsa, menim beýçip ýürmäni derece bilen moga. çarağa näli gece biri-biriniň ýüzüne tere düşdiler de öz otoglaryna gitdiler. Biz ýalmaşaýdyk mıqaq. Hadyr diýip ýapyşanymyz hırs bolup çykaýdy mıqaq. Çakymçak bolsa, ol ýigitden beýle işlere çykmaly däl. Ýöne görýän welin öz perdendiňi çyn bolar bolgusyň görrüňinden gaçyp hiç ýerik çykman. Qırğıdan qaçan tawuk ýaly öýde bulup oturmaly bolar mıqan. Şo Yelizaveta Garaýewanyň janlandyran keşfi idil durmuşdan alynan keşf, onuň şonu şo radioýuny diňläp öýdüne galynan täsirleri barada gelinler görrüň berýärlerdi. Ýaşlar bolsun, gelin gyýylar bolsun, olar şo gyýdyň ýalňyşanyny, şo gyýda gaharlanyp öz çödügütlerini, öz pikirlerini aýdýarlardy. Ýöne şu taýda bir Yelizaveta Garaýewanyň hem janlandyran keşfi gaty bir ýerine düşün. Käwat bir gowy gahrmanlaryň keşfini janlandyrmaly bolýar. Käwat bir erwedirek gahrmanlar bir dinleýijide ýa bir çeýre tomoşaçyda bir nägeýlelik döredýän gahrmanlaryň keşfini janlandyrmaly bolýar. Şo Lida Garaýewanyň döredýän keşfi şeýle bir ynanyrjy, şeýle bir täsirli. Şo artistde döredýän keşfi boýunça häsiýetname berdiýän pultotlarym bolýar. Ýöne o artist bolýar-da, o keşf döredýär-de. Şo artistiň ustadlygy barada görrüň edýär. Salam Melik daýda. Älik salam. Geleweriňde geçeweriň. Mene geçip oturjak gel. Habarlça geldim. Habaryň bolsa aýdyp oturuň. Daýda, mene otyr ýaly jaý gözleýän.
Çay diýseniz de. Ýeködüňiz mi ýa-da Ýeködüm. çay geregin synyň bolsa gyýdym, çay tapylar. Öni işleýänmi? Yok. Häzir hiç yerde de işlemem. Özüm hem çak etdim işlemeýängi. İşe tapsam, işe de ýerjek. Ýöne Oy, ine girmek maksadyň bar bolsa, şu ýerde ertire seni boluber. Erti ýerden fabrika barly. Şol ýerde özüň ýan aýal maçgalar işleşip ýörler. Eger göwüneseň, senem şolaryň birisi bolsun. Bolýarmy gyýdym? sağ olun. Men hükman işleyecek. Yörtüm min hoğvana min Servi kamat hoğ boylarınan Güllün peşi şari yaraşıp dur Acı bırakat hoğ boylarınan Güllün peşi şari yari yaraşıp dur Acı bırakat hoğ boylarınan Maksat? Ahi, sen onu nereden tanıyarsın? Sensiz kalır yâre vursun canım. Akvalım dinim imanim Kalsam hormat ho boylarıma Akvalım dinim yar gil imanim Kalsam hormat ho boylarıma Edil öňkü bolşy. Ütgen yeri yok. Şol öňkü gözleri. O meni göreýdimi? Maňa seredýän ýaly. Yok. Görse de tanymaz. Men näme tanar ýaly boldummy? Maksatdan aýrylanybery ne külpetler başyma düşdi. Duşman geçen serdary duşanım bäri men gören görgüými it görse göz agyryr. Ana, yine maňa seretdi. Belki meni görýänler. Ýa-da yok. Görünok. Aýgyr özüm oň gözüne görnäýsem. Yok, olam bolmaz. Günem boyun alsam. Gören aşık pida bolar İlim günden yare cıda bolar Mağtım gül yari gida bolar Dil keramet ho boylarıma Mağtım gül yari gida bolar Dil keramet ho boylarıma Mağtım gül yari gida bolar Dil keramet ho boylarıma Dil keramet ho boylarıma Televiziýa, radio hadynamyzda köp detallar saklanýar. Olaram şu halk dörüjüligi bolup, dörli şahalar boýunça goýulan radio oýunlary bardy. Şu görogly iň söýülüp dinlenýän görogly detalnyň
Bir neçe şahaları boyunca radyo hazinamızda saklanan bir topar radyo oyunları vardı. Onun şu Arap Reyhan şahatı boyunca da, Kempir şahatı boyunca koyulun, Gıyratın oğurlanışı radyo oyunu vardı. Bir paç kıraş deyip gör oğlu bizi hiç yani ötürmeye. Bu zanları hünkar kediretlere malac edip bilmeyen galli. Ne ki maslahat? Maslahat özünüz bilendir taksir. Sıpaylara onu çağırıp getirin. At mindirip serpay yapıp yaraşık edin. Soňol paç kıraş deyip durmaz diyediler. Sen näme diýen vezir? Taksir. Ondan geňeş bolmaz. Ol peşeşini alar. Atyny miner. Serpayın yer. Barandan soň yeni öňkü paç kıraşyny başlar. Kurçağının ekti olmaz deyipdirler. Mun geňeşini berip otur. Mun geňeşini bersek tabi. On Mecnun däl kıyratı varmışsın. Ol solat bilen gör olmuşsun. Solat ayağının teyinne bolmasa, onun on biri daşa da gücü etmeýärmiş. Salam alik taksir. Mamazan, yeri, neçe yaşında? Yaşın? 98'e geçildi taksir. Ay tapımdı kay. Ay gebir. Özün aşyağdaydı. Sen onu atıyı niçiksin getirip bilecek ha? Ne hiledip getirem de olmaz. Gıyrat görek bolsa 500 tümen tıllağını sonra da verik. Allah! Taksir, onu adam şekilli adam ekilebilmez. Oğlum ýaly soğal wey, zadı wey, hayyar kepir ekelip biler. Rahat eder. Adam rahatlar mirak gelecek bolsa, şu kempir ekeler taksir. Güwelik berýärler bu vezirler. Berýär taksir güwelik. Eýdem sana 500 tümen tıllany. Bir eşek alır ali, yine 5 tıllarda koşa verik. Arttıra verik taksir. Eyse erti Ruma gidýän bir kerwene goşuly ýola çık kempir. Bar, oňa çennem ýaşy taýýarlyk gör. Bar. Yarın düşünmüşsün at getirecek. Ay velim, bilmedim o. Akçı Cumadur Divanın canlandıran jaduwy Kempirin keşfini canlandırýardy. Şonu da hem usatlyk, hem zihin, hem ses bilen şu sesi ne hilesden şu häsiýete göre, şu sesi häsiýete göre üýtgödüp bolýardy. Ondan şu Akçı Cumadur Divanın sesini üýtgödüşi, niride hile podonluk, şu sesinden hem aňyp bolýardy. Gödüň öňünde bir hili kino ýaly geçýärdi şu. O taýda hem artistiň usatlygy, hem artistiň zihini, hem sesi gaty uly täsir galdyrýar. Gör oğluynu, iyi salmağa çıkan günü değil. Hepede vatın tarifini aydalı evrişim ipök dünyalı gerektir. Ve bozduman ayaklı bezben toynaklı kılladan kakılanmalı gerektir. Üstüremin önüne sapa koyunlu, meydana girene yünün oyunlu. Değirmen tavrlı at kurt boyunlu, oňurga ortadan dolu gerektir. Ganima uğranna ağzını açar, düşmanlar öňüne koy kimin açar. Teveşkünü daratan ak köpük saçar, bot jigidin aty däli gerektir. Alla göle gıyrat,
bir kerwen ötüp durgoly ýygyny alyp powsok mu kaýada gala dönsökün kak. Hani ýö birdem kowup bereli. Hem ayagyň gorşy gaýryldy. Şiu! Dur. Allah canım bir ýyl kerwenden aýrlyk ediberdiler. Be, kaptanny süýrenip giden bar. Kesin morsun, jüreg ötüren. Näme men öljüň mağırýan. Kes. Be, Allah canlarım çöl içinde bu kempir kim var? Aho mamacan. Yer bir yerde näme işläp oturýarsyň? Oğlum, men odak görýär-de barýadım. Kerwene ýermedim. Gepursuňnana musulman men nesine meňzeýän. Men ölmäge ýakynladym. Üstüme bir küpel toprak atta barýar oğlum. Hay mamacan. Seni öldürüp bolmaz. Hani eşeňemin, seni gala akedeýin mamacan. Oğlum, eşeğimin kuat yoktur balam. Koltuğumda şappat yani çöreğim olsa taşladı öz uğruna yürüyever balam. Hay mamacan. Gel onunla, gel. Kursağım yerden olan yok balam. Hanı mamacan elini uzat hani. Gel. Haydi. Radyoyunun şowlu çykmagyny hökman zehinli artistlaryň, ustad artistlaryň oýnan keşpleri bir hili bir ınındırıcı, täsirli bolýardy. Ine Juma Ýazmyradowyň oýnan Göýreglynyň keşfi, o mert bir watan söýüji, il gahrymany da. Onun şu sesi bilen Juma Ýazmyradowyň şu Göýreglynyň keşfini canlandyrşy iýem sesinden tanap bolýardy. Bizim belli aýdymçyýymyz Beýül Muradowanyň canlandyran Agyýuny periniň keşfem şonýaly. Beýül Muradowanyň sesi edil şu Agyýuny periniň keşfine meňdeş, şonuň canlandyrşan üýt köşük. Näme diýsem Agyýuny peri şu destan boýunça Göýreglynyň maslahatçysy Wepaly ýan ýollaşy bolýardy. Şu Göýregla öz maslahatyny berenne de şu bir gaty täsirli ýanlanýa. Göýregli gala gelip haremhanaň kapysyny at başyny çekdi. Dur janawar. Yunus, hanımınna gel. Geldim Göýregli. Gelnendir Yunus'um. Vay. Ağa Yunus, sana mene bir sevseköş ene getirəyendirin. Göýregli, eneň dogusun ýüzüňde. Wey. Şu maýmany nereden akelen bolsaň, äkitde ondan 9 mendil aňryk taşla. Beýle diýme Yunus, beýle diýme. Beýleňim bilmet eýleňim. Hanal berik tutary. Ya öwütgerje. O Yunuscan. Ey Göýregli, saňa geňiş bereýin. Aman geňiş bereýin. Salma muhanneti herwi meydana. Oh. Canım yoluňa kurban eyleýin ey. Salma muhanneti herwi meydana. Cana Yunuscan, hani öwüdüň bolsa ber bakaly. Muhannet tanamaz garynnaşyny. Yaman güni dökür göze ýaşyny. Alma gılaç bilen algınmaşyny. Talma muhanneti herwi meydana. Ağa Yunus
aydır men şad olayım ey. Aman aman olayım namart kaysı mert kaysydyra bileyim bir sözlüğün merdi kurban olayına salma muhanneti herdi meydana. Hay, yani koysana Yunuscan ya. Bir karı kemperdir de. Ya deneme. Yok görögli. Şu kempirin tüysü ören bolup görünýär. Ol ya öz başyna yetir. Ya ögülcanın ya da gıyratyň başyna yetir. Hay. Naçarın saçı deyin murdu aklı savurur diyenleri çın bulup çıktı. Yer şunu elinden bir iş gelecek mi diye. Yunuscan. Gelse gelmese de şu şum kempir haremhana talıp bilecek del görögli. Nire akıtsen şoň akıt. Yunuscan beydimesine. Hani yer garrıma ama men sana pek iyi de bir hücreğini ödüp bereyim. İyice işçengem kem etmez. Yer hani. Yunuscan. Umuman aydında şu radyo oyunun şovlu çıkmağına katı köpiş ediliyor. Batayda dine bir artistlerin oynayışı değil. Batayda göktamam dehinli artist, bir ustad artistler yokman sayrını valın ya, bir kovu setli artistler sayrını valın ya. Yine batayda şu rejisörün, saz bedeğini ediyen ses operatörün, bir ustad timar verici olsa yanında, şu radyo oyun koyulanını hükman cedelleşerlerim, artistler verinem cedelleşerler. Kakam käwatına öz garayışı bilen artistleri oynatjak bolýardy. Ýöne artistlerin käbiri şo keşwe başgaça öýüdüçe düşünüp öz goşýan zatlarym bolýar. Ýöne kakam käwat radiolaşýan pursatlarym bolýardy. Käwat rejissor hökmünde öz ýörüdýän ýolum bolýardy. O zatlarym şo radio oyunun şowlu çykmagy üçin edilýän zatlardy. Görölüň ýigitleri ertesi özüne geldi. Yigitler, esimize geldik mi? Geldik. Hani gelen bolsa onu kuşaşı kara sıkaylayın. Şaklat şikaylayın var oğlu şikaylayın. Eyse gıyratı getir közü. Hop bolya. Hazır var oğlu. Var hani. Aho, gör oğlu. Gıyrat yoklu. Eğer esva var. O da yok. Tiz git. Kempir babam seyret. Gör oğlu. Atam yok, kemprem yok. Beni gip bolu. Han derrew iyi salın. Hadi yürü. Hay gör oğlu. Atı çiğnem hosolu avastırıp hapı olur otururlar mı? Gıyrat bolmasa havalı gıyr var. Dəlim mecnun var. Olurum makul tapmasan ine bizim bozduman var. Minne kalıver. Zehir var, merez var közü. Zülat gıyratın bir häsietine deýär midir? Ay, mene näme gör oğlu. Hormatly prezidentimiz şu medeniyetli sunugotda iýdi oýan halipalary ýatlamaga, şolar hakda bir gepleşikleri taýýarlamaga ýol açan üçin ýaşy udak bolsun, jany tag bolsun, alyp barýan il behwetli, döwlet ähmiýetli işleri ilmida ma rowaj alsyn. Baba, şol gidişte şanın arz jayına varıp gitti. Aha, baba. Ne amardın var? Kıbla yiyelim.
Şolaty bizim inimiz boynuna alýar. Eger razy bolsaň, Bar tez git takal eniňi, bar. inimiz ına geldi tagsyr. Assalamu alaykum tagsyr. Oo, pah. Adalanlar. Görewlüğünün gaýrasyna bakyp bilermin. Odala bakypdym tagsyr. Gözi ütkäýän bolmasa näbilen? Ay gözi ütgän näldir? Sen bak şolaty. Bakanmy da ýaşy tagsyr ýöne. Olaty görewlüň maksyn etjekmi ýa-da öz maksyn etjek? Ha bilsem ola görewlüň maksyn etjek. Ajap bilýän tagsyr, ajap bilýän. Ha bilsen hani aýdaşteli. Günne birlegen maýa süýdün tapyber. Hawa. 10 jam arpa, gün görmedik körpe, taşahyrda soğuk suwun taýýar et. Astyna ak çäge düşäp, her çünnenem ne ıssyn ne soğuk aram suwdy ennamly umal tagsyr. Faýdalanlar bizim bazarda gahatmyşmy ha? Tez hemmesin taýýar edip berin. Eýse özüňiň hem kawla müşüremi gerekli adamyň hemmejigin taýýar hem bol edin. Her daim beýleki sahannatlygym daşyndan bolup dursun tagsyr. Bu nähili qazgany galyp samrap durum gaýada diýeniň bitçegini bilip aýyp durmaka? Ýene näme? Hyzmatyma da 4-5 tane adam berin. Bir diýenmi kaýtdyrmasyn olar. Zaňlaryň qara gaýgasy at däl, özüne baktyrjak bolýar. Ýene näme ardyň bar? Şu babanam ýanyma goş bolany şo tagsyr. Ha bar saňa baba da ýanyň bilen gitsin. Bar saňa durusat. Ey hoy. Görüglüşünden dogry gıyratyň seyitxanasyna bakaýtdy. Seni diýip geldim çanly birinden, isledim sordum gyra sen. Bir yıl bollu aýra düşdüm ilimden, isledim sordum gyra sen. Otar idim seni bağın gülünne, sugar idim seni şerbet balınna. Nenem karar ettin kempir kolundan, istedim sordum gyra sen.